Şu gorku siyasatyny güýçlendirmekden başga olaryň elinde hiç ýeli gural ýok. Gorku siyasatyny indi çağalara da ýöretjek bolup uly iş geçirip batyrlar-da. Şondan başga elinde bir tutorialy hiç ýeli gural ýok-da. Sebäbi ýalňyş bir ýoldan gidip barýan bolsaň sen durup özüňe sorag bermeli. Olarda o düşünjede ýok. Ýani yalan propaganda bilen neme jenayetkär topary arkadaga şöhrat diýip propagandasyny edip ýören propagandaçylar bar. Şu telewizioniýa seretseňem, YouTube'a seretseňem, başga kanallara seretseňem, diňe şolaryň 1% halkymyz 1%-am ýokdur şolaryň ýani propagandasyny edip ýörenler. Şonýal propagandasyny şonýal derejäge ýetirjek bolýarlar. Ýöne yetmez ol. Sebäbi biz dogry bir ýoldan barýas. Biz olarda hiç ýeli kanun ýok. Kanuny halka gorku bilen halky ýene-de ýere sokjaklar. Çağaçyklarda ýanky gorku siýasatyny döretjekler. Aýal gyzlarymyzy, başga bir halkymyzyň bir bölegini çärelerde süründirjekler. Bir bölek çağaçyklaram gorku siýasatyny saljaklar. Ellerinde hiç ýeli başga gural ýok diýdimi? Şonýaly hiç ýeli neme ýok. Torýaly bir zat ýok-da. Boş bir zat, boşluk ýani. Tutjak bir nemesi ýok elinde, gural ýok. Şoň üçin hem ýüze çykaryp bilen